Rolls-Royce ýaly qaşaň, ýöne ýarty bahasyna. Huawei ve JAG kampaniyalarına degişli olan MyExtra brendi özünün flagman sedanynyň hakyky altyn çaýlan we ýürüýte dizaynly MyExtra S800 adly aýratyn çäklendirilen görnüşini tanıştyrdy. Täze önüm öz boluş stili we tehnologiýalar bilen Rolls-Royce ýaly ägirtler bilen bäsleşer. Ýöne bahasy olardan 2 diýen ýaly ardan $294.000 owra. Deňeşdirmek üçin Rolls-Royce Ghost modeliniň Hytaýdaky bahasy tas $740.000. Cars Coops neşriniň ýazmagyna görä, altyn çaýlan bezegler awtomobiliň kapodyna, disklaryna, gapdan moldinklaryna, logotiplaryna we isqi ýazgylaryna goýulypdyr. Salonda bolsa 3 gatly ekran, agramsyzlyk effektli oturguşlar, lazer proyektor we 43 tan dinamik bolan Huawei Premium Audio ulgamy gurulan. Hytaýda bu model bahasy $100.000 gymmat bolan awtomobilleriň arasynda eýem 8 ay bäri iň köp satylýan uluglaryň sanawyna baş tonlyk edýär.